Lebap vilayetindäki bankomatlarda nagd pulun yeter yetmezçiligi dowam edýän mahaly ýaşaýjylar şäheriň döwlet we hususy eýetçilikdäki dermanhanalarynyň aglawasynda bank kartlary arkaly tölegleriň kabul edilmeýändigini aýdýarlar. Dermanhana işgärleri munyň sebäbini tölew terminallarynyň işlemezligi ýa-da olaryň täzelenendigi we raýatlaryň bank kartlaryny kabul etmeýändigi bilen düşündirýärler. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 8-nji aprelde Sebitden maglumat berdi. Türkmenabad şäherindäki vilayet köp ugurlyk hastahanasynda hemde şäheriň dürli ýerlerinde ýerleşýän bir näçe dermanhanada müşterilerden diňe nakt görnüşinde töleg talap edilýär. Diýip ýakynda şäher dermanhanalaryna aýlanyp gören Türkmenabadly ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Bu ýagdaýy tasdiklaýan çärjew etrawynyň ýaşaýjysy hem şäherde kart arkaly töleg kabul edýän dermanhanalaryň sanynyň juda çäklidigini bellidi. Diňe ýüpek egriciler etrapçasyndaky dermanhanada we 1-nji döwlet dermanhanasynda kart arkaly töleg edip bolýar. Emma bu dermanhanalarda hem dermanlary tapmak kyn, köp dermanyň ýokdugyny aýdýarlar diýip çärjewli ýaşaýjy bellidi. Ýaşaýjylaryň aýtmagyna görä dermanhana işgärleri nagd tölemegi talap etmekleriniň sebäbini tölew terminallarynyň işlemezligi ýa-da olaryň täzelenendigi we raýatlaryň bank kartlaryny kabul etmeýändigi bilen düşündirýärler. Velayet hassahanasynyň içindäki dermanhanadan sanjym üçin ampullalary satyn almakçy bolanymda satyjy kart arkaly tölegi kabul etmekden ýüzegirdi. Ol terminalymyz täze görnüşli. Siziň kartyňyzy kabul etmeýär. Şonuň üçin nagd töläň diýip başga düşündürüş bermedi. Raýatlaryň elindäki kartlary kabul etmeýän terminaly näme üçin alýarlar diýip Türkmenabadly ýaşaýjy aýtdy. Ýaşaýjylaryň ençemesi bu ýagdaýlar barada Saglyk Müdürligine we Döwlet Salgyt Gullugynyň yerli edarasyna edýän şikaýetleriniň hem oňy netije bermeýändigini aýdýar. Olar nagd däl tölegleri amal etmekdäki bökdünçlüğün arasında Sebitiň bankomatlarynda nagd tapmagyň juda kyndygyny aýdyp, öz bank kartlaryndaky pullary nagdlaşdyrmak prosesiniň hem görügi bolmagynda galýandygyny aýdýarlar. Häzirki wagtda bankomatdan gününe iň köp 1000 manat alyp bolýar. Mundan başga da nagdlaşdyrmak üçin 0,86% töleg saklanýar. Iň kyn tarapy bolsa içinde pul bar bolan bankomat tapmak üçin wagt sarp etmeli bolýar. Sebäbi haýsy bankomata barsaň içinde pulun gutoranlygy barada ýazgy çykýar. Diýip Türkmenabadly ýaşaýjy aýtdy. Türkmenistanda bankomatlar raýatlaryň aýlyklaryny, pensiýalaryny we döwlet kömek pullaryny nagdlaşdyrmagynyň ýeke-täk usuly bolmagynda galýar. Indi 10 ýyldan gowrak wagt bäri raýatlar öz bank kartlaryna geçirilen pullardan diňe bankomatlarda nagdlaşdyrmak ýa-da tölew terminallaryndan tölew geçirmek arkaly peýdalanyp bilýärler. Azatlyň ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada Sebitiň değişli häkimiýetlerinden sanda Maliýe we Saglyk goraýyş müdürliklerinden şeýle-de agzalan dermanhanalardan resmi tesbir almak boýunça eden synanyşyklary oňy netije bermedi. Türkmenistanda ykdysady kynçylyklaryň ýitileşmeginiň arasynda hususanda soňky 10 ýyla golay wagtyň dowamında bankomatlarda nagd pul ýetmezçiligi ýygy-ýygydan ýüze çykýar. Munyň bilen bir wagtda ýurtda nagd bolmadyk tölegleri amal etmek üçin zerur bolan tölew terminallary hem köplenç işlemeýär ýa-da işlemeýändigi aýdylýar. Bu ýagdaýlar raýatlaryň bank kartlaryna geçirilen aýlyklaryndan, pensiýalaryndan, döwlet kömek pullaryndan ençime hepdeläp peýdalanyp bilmezligine, gündelik azyk we hatda derman zerurlyklaryny satyn alyp bilmezligine getirýär. Bankomatlarda nagd ýeteri ýetmezçiliginiň we tölew terminallarynyň kadaly işlemezliginiň ýitileşmegi bilen bagly ýagdaýlar Aşgabat şäherinde we Balkan vilayetinde hem ýüze çykdy. Şu hepdäniň başynda maglumat beren habarçylarymyz edara kärhanalarda işleýän işgärleriň aprel aýynyň başynda bank kartlaryna geçirilen aýlyklaryny nagdlaşdyryp bilmän kösenýändigini aýtdylar. Şoňa meňdeş ýagdaýlar mart aýynyň 1-nji 10 günlüginde Mary vilayetinde hem ýüze çykypdy. Ýurdun maliýe puwdugyndaky sanly ulgamyň kämilleşdirilýändigini ýygy-ýygydan tekrarlayan türkmen häkimetleri we medpuat serişdeleri aýdan aýa diýen ýaly gaýtalanýan bu ýagdaýlar barada düşündürüş ýa-da maglumat bermeýärler.
Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň maglumatyna görä 1-nji ýanwardaky ýagdaýlara laýyklykda ýurtda jemi 36.830 sany POS ýagny töleg terminaly we 2137 sany bankomat bar. Lewawyň söwda nokotlarynda 5990 sany POS terminaly we 432 sany bankomat ornaşdyrylandyr. Ýazyň gelmegi bilen türkmenistanlylar tebigata çykmagy, açyk howada demdiň jalmagy başladylar. Soňky ýyllarda ýörgünlik bolan söz bilen aýtsak, piknik döwrü geldi diýip adatlygyň habarçysy habar berýär. Adamlaryň maşgala agdalary, hatda kijijik çagalary, işdeş ýoldaşlary, dost ýarlar bilen bayırlıklara, çöl yerlere gedelence çykmagy soňky ýyllarda barha köp ýörgünlik bolýar. Ýöne bu gow täzeligiň bir gynanýan tarapy hem bar diýip adatlygyň bir söhbetdeşi din jalan adamlaryň ýygynyna galýan zir-diwilleriň ýyl-ýyllan köpelýänligini, beýle kurlarda bolşýaly tebigaty goramak barada kanunlaryň hem gowy işlemeýänligini öňe sürdi. Adamların köp baryan yerlerine barıp görseň öňkü ýyllardan galan zir-dibilleriň üstüne täzelikde din jalan adamlaryň goşantlaryna hem şaýat bolýarsyň. Çağılar bilen barsaň düşlejek ýeriňi has aňyrrak, ozal oturulmadyk yerlere gidip saýlamaly ýa-da düşlän ýeriňi ilki gowy arasalamaly bolýar. Diýip bir enaýt habarçymyz yerli ýaşaýjylaryň bir näçesi bilen aýrarlykda söhbetdeş bolup, olaryň tebigatda gurulýan oturluşyklardan soň köpelýän zir-dibiller baradaky pikirlerini sorady. Howa bu gowy däl, adamlar ýyzlarynda hapalaryny goýup gaýdýarlar. Arasa çölüň içinde adamlaryň baran yerleri badabat belli bolýar. Plastik paketler, plastik baklaşkalar, plastik kaplar pytrap ýatyr. Adamlaryň käbiri ýakan otlaryny hem öçürmän gaýdýarlar. Diýip bir ýaşaýjy bu hili geleňsizlikleriň ýanyna sebäp bolmak ähtimallygynyň hem kiçi dälligini ýatlatdy. Tebigata çykan çöllerde, bayırlyklarda hedil edip oturan adamlar görseň, ılgap, kowalaşyp, gülü oýnap ýören çagajyklar synlasaň göwüniň açylýar. Bu hil din jalışlar köprek guramaly pikir edýärsiň diýip adatlygyň bir söhbetde aýtdy. Men görýärin, hedil edip oturup, soňra oturan ýerine arasalap, zat galdyrman gülýaly edip gaýdýan adamlar hem bar. Ýöne bu hili adamlar azrak. Meniň pikirimçe oturan ýeriňdäki musury ýygnamazlyk, terbiýesizlikden ýa-da jogapkärsizlikden gelip çykýar. Diýip 50 ýaşlaryndaky telekeç aýtdy. Onun pikirçe tebigata olan söýgü ýa-da syýlaw hormat çağalykda ilki maşgalada, soň mektepde döredilmeli. Metduwatda bu arada ýygyderli gurrun edilmeli. Oturan ýeriniň hapasyny ýygnaman gaýdýanlaryň känligini başga da bir näçe söhbetdeşimiz tasdik etdi. Olaryň biri adamlaryň oturan ýerlerine galdyrylýan plastikleriň, hapa kagızlaryň tebigata, haýwanlara ziýan ýetirýänligini, keselçilige, ölüme sebäp bolýanlygyny öňe sürdi. Hapaçylyklar sebäpli bereketli zamanyň bayırlyk yerlerine geçmek gadagan edildi. Aşgabatda ýakyn bayırlyklar bölekleýin ýapylýar. Paýtagta ýakyn yerleriň ýapylyp, ol ýeriň arasaçylygyna serediljeğine ynanýaryn. Ýöne gynansak-da Garagum çölünde din jalyanlaryň zyňyp gaýdýan musurlarynyň haýsy birini aýyrjak. Diýip bir Aşgabatly söhbetdeşimiz sora berdi. Aýdylmagyna görä adamlar gowy, owadan yerleri bilýärler we bir-birine gurrun berip çagalary, dostlary bilen hut şol agda düşen yerlerde din jalmaga çalışýarlar, surata düşýärler, video ýazgy edýärler we soň öz oturan, nahar biçiren, çiýişlik eden, iý biçen yerlerini görür ýaly etmän gaýdýarlar. Taxtawazaryň gaty uwudan tebigaty bar. Ol ýerde hem adamlaryň zyňyp gaýdan musurlary tebigata ziýan berýär. Çöllerde ösýän gülälikler ýyl geçdigiçe terekleşýär. Tebigatymyzy goramak biziň elimizde. Adamlar bu barada gurrun etmeli, isetmeli. Diýip marly ýaşaýjy bu meselede Metduwatyň radio telewiziýa gepleşikleriniň uly rol oýnap biljekdigini aýtdy we soňky ýyllarda yerli Metduwatda tebigaty hapalamazlyk barada edilýän gurruna gawat gelmänligini bellädi. Anonimlik şertinde ulaşan Magarov işgari mekteplerde hususan tebigat sapaklaryna çağalara belli bir düşünjanyň berilýänligini,
öz sözleri bilen aýtsak düşündürüş geçilýändigini aýtdy. Ýöne munyň ýeterlik därligini ýurtda kanunlary sylamak, ýerine ýetirmek medeniýetiniň ösmelligini öňe sürdi. Tebigaty hapalap jerime salynan adamyň bolanlygyny şu güneşendi eşitmedim. Gürleşen adamlarym bu hapaçylygyň öňüni jerime salmak bilen almagyň ýa adaltmagyň mümkinligini aýdýarlar. Her bir adam tebigaty goramakda, ýaşaýan ýerini, yer planetasyny arasda saklamakda jogapkarçylyk duýsa, öz borçlaryny bilse gowy bolardy. Tanymal adamlar görelle bolup metdugatda tebigaty arasda saklamak barada çağırış etmeli. Ýene bir söhbetdeşimiz öz pikirini aýtdy. Onuň pikirçe hapaçylyk diňe bir çölle däl, eýsem ýaşaýyş ýerlerinde hem uly problemlaryň biri bolup galýar. Köçelerde plastik paketleriň, plastik çüýşüleriň, her türlü zibilleriň pytrap ýatanyny görmeýän ýok. Hatda avtologly barýarkalar ýoluň gyrasyna hapalaryny zyňyp gidýän adamlar hem bar. Mektep okuwçylarynyň ula adamlaryň iýen zatlarynyň kagyzyny köçäň ugrunda zyňyp gidýäni bolsa gatyken. Deyip adyny aýdylmalygyny soran ýaşaýjy aýtdy. Adatlyk ýa-da aýlaryň naky din çalyş medeniýeti we tebigaty gorumak barada kanunlaryň ýerine ýetirilmeýänligi barada türkmen häkimetlerinden hiç bir düşündürüş alyp bilmeýär. Iranyň prezidenti Masud Pezeshkian, Pakistanyň premier ministri Shehbaz Sharifa Iranyň 10 aprelde Islamabadda geçirilmegi planlaşdyrylýan Birleşen Ştatlar bilen gepleşiklere gatnaşjakdygyny tasdiklady. Sharifiň edarasynyň beýanatyna görä iki lider 8 aprelde 45 minutdan gowrak dowam eden gyzgyn we mähirli söhbetdeşlik geçiripdirler. Prezident Pezeshkian Iranyň geljekki gepleşiklere gatnaşmagyny tasdiklady we Pakistanyň tagallalaryna minnetdarlyk bildirdi diýip Sharif Iranyň prezidenti bilen telefon arkaly söhbetdeşlikden soň X-de ýazan maglumatynda habar berdi. Mundan öň Şerif Birleşen Ştatlaryň we Iranyň wekillerini 10 aprelde ähli jedelleri çözmek üçin gutarnykly ulalaşyk gazanmak maksatly has giňişliğin gepleşiklere geçmäge Islamabada çağıranlygyny aýtdy. Iranyň ýarym resmi ISNA habar agentligi ýurdun konservativ parlament spikeri Muhammad Bakir Kalibawyň Iranly topara ýol başçylyk etmegine, Birleşen Ştatlaryň vitse-prezidenti J.D. Vance'yň bolsa Pakistanyň paýtagtynda geçiriljek gepleşiklerde Birleşen Ştatlaryň adından çykyş etmegine garaşylýanlygyny habar berdi. Şeýle-de bolsa bu jikmejiklikler Birleşen Ştatlaryň ýa-da Iranyň hökümetleri tarapyndan resmi taýdan henüz tasdiklanmady. Mundan öň Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump we Iran iki tarapyň parahatçylyk ulalaşygyny baglaşmagy üçin wagt bermek maksady bilen Pakistanyň araçylygynda iki hepdelik ok atışygy bes etmek barada ulalaşdylar. Trump Iran ulalaşyga gelmese bütün bir sivilizasiýa şu gije öler diýip 7 aprelde ýerden ýazmagyndan soň Tehranyň 12 maddeden ibaret teklibiň alınanlygyny sosial mediada ýazdy we bu gepleşikler üçin işlenip biljek esasdyr diýip pikir edýänligini aýtdy. Täsirli İslam Revolüsiýa goragçylar korpusyna ýakyn bolan Tasnim habar agentligi iki tarapyň arasynda aýratyn şertler bilen ataşygy bes etmegiň ýoly goýulandygyny tasdiklady. Olar şu gece Irany iberilýän ýok edeje güýjüň saklanmagyny haýyş etdiler we Iran İslam Respublikasy Hormuz bogazynyň doly derrew we howpsuz açylmagyna razy bolan halatynda men Iranyň bombalanmagyny we hüjümi iki hepde möhlet bilen toktadyp durmagy razylaşýaryn diýip Trump ýazdy. Trump Iranyň teklibi barada jekmejek maglumat bermedi. Ýöne ulalaşygyň dünýäde neftiň we gazyň 20%-nyň geçýän esasy gäme gatnawy bolan Hormuz bogazynda gämeleriň erkin geçmegine Tehranyň ruhsat bermegine bagladygyny sözüne goşdy. Analitikler bu şerti ulalaşygyň açary hökmünde görkezdiler we ok ataşygy bes etmegiň durnuklulygynyň Tehrana bagladygyny sözüne goşdylar. Indi ähli gözler Irana gönükdirildi sebäbi prezident ok ataşygy bes etmegi Iranyň bogazy açmagyna bagly etdirip analitik geňeşiniň wekili we Pentagonyň öňkü resmisi Alex Splitsas Azatlyk radiosyna aýtdy. Israel Trumpyň Irana hüjüm etmegi iki hepde bes etmek kararyny goldaýanlygyny aýtdy. Şert hökmünde Hormuz bogazynyň derhal açylmagy we Birleşen Ştatlara, Israila hem de Sewitdäki beýleki ýurtlara garşy hüjümleriň bes edilmegi öňe sürülýär.
Emma Premier Ministri Benjamin Netanyahu'nun edarası tarapyndan ýaýradylan beýanatda o katyşygy besetmek baradaky şertnama Liwany öz içine almaýanlygy aýdylýar. Bu bolsa Pakistanyň Premier Ministri Shehbaz Sharif'in öňkü beýanatyna ters gelýär. Amerikan Ýewrey Komitetiniň täze orta gündogor merkeziniň vice-prezidenti Anne Driazen Azatlyk radiosyna beren interwýusynda ara kesme taktiki dartgynlylygy azaltmak üçin pursat bolsa-da deňiz şertleriniň ören howply bolmagynda galýanlygyny aýtdy. Ol geçişin Eýranyň harby güýçleri arkaly henizem utgaşdyrylýanlygy sebäpli ulalyşyň halkara kadrlaryna hakyky gaýdyp gelmegiň ýerine gözükçülükli we şertli giriş rejimini aňladýanlygyny belledi. Praktiki taýdan aýdylanda Eýran erkin gämi gatnawy prinsipini dikeltmezden bogazy täsir hökmünde ulanyp deňiz gatnawlaryny düzgünleşdirmek, çäklendirmek ýa-da siýasalaşdyrmak ukybyny saklap bilýär diýip Drezen aýtdy we indi ekranyň zorlukdan we päsgelçiliklerden manily gepleşiklere we dartgynlylygy azaltmaklyga tarap uğur almagy taýýardygyny subut etmek borjunyň bardygyny sözüne goşdy. Eýranyň daşary işleri ministri Abbas Arakçy X-täki ýazgysynda Eýrana garşy hüjümler toktatylsa, Eýranyň ýaragly güýçleriniň ýakyn gündordaky nişanlara gönükdirilen jogap hüjümlerini toktatjakdygyny tasdiklady. 2 hepdeniň dowamında Eýranyň ýaragly güýçleri bilen utgaşykly hereket etmek we tekniki çäklendirmeleri göz öňünde tutmak arkaly Hormuz bogazyndan howpsuz geçmek mümkin bolar diýip Arakçy aýtdy. Trumpyň gepleşikler baradaky habary Birleşen Ştatlaryň Eýranyň elektrik stansiýalaryny we köprülerini nişana aljakdygy baradaky duýduruşlarynyň ýa-da gabat geldi. Şeýle hem bu Birleşen Ştatlaryň we Israýlyň howa hüjümleriniň Eýranyň infrastrukturasy we strategiki hark adaty ýaly köp ýerlerini nişana almagyndan birnäçe sagat soň boldy. Donald Trumpyň administrasiýasynyň ýokary derejeli resmiýetleri ulalaşygy ýeňiş diýip atlandyrdylar. Ýadro ýaragly Eýrana garşy birleşme guramasynyň siýasat direktori Jason Brodsky bolsa ulalaşygy Eýranyň ulalaşygy saklap galjagyny görmek üçin Birleşen Ştatlaryň taktiki ara kesmesi, gejikdirmesi hökmünde häsiýetlendirdi.